Rasanahaý ijtimaýyda hemmeleňiz aga. Ýaş kiçi inimiz Abduraufjan alyp gaçylany üçin şu ýerde Akja Burswalygynda ehsasly jawanlar jemi bolan tajammu hasyl eden şonuň derdine hanawadasynyň familiniň derdini öz derdi bilip bu ýerde bu ihtitafçylaryň hylafyna ses çykaryp awaz belent edip görä hemme ehsasly we şerafatmand merdimimiz jawanlarymyz jemi bolan Akja Bäşburswalygynda şonuň üçin Bu ýerdeki häzirki oturyşymyzyň delili hem, bizler amadalyk tutdus erteki gürrüňe, erte düşenbe güne Akjada siz ba-yzzet halkymyzy bu tazahuraty umumyýa hemmäňiz dawet berýos, erte Akja şährine hemmäňiz ehsas bilen gatnaşyňlar we bu inimiz üçin, bu Abdurauf jan üçin awaz belent edip, ta ki munuň tapylyşy üçin hemmämiz jiddi.